Hezreti Baýezidi Bestam Kuddüsi Sirru düze çykyp ybadat etýär täheçjut wagtda. Şonda aglady diýýär gije. Ýa Rabbym, näjire bolýar, agyr-agyr mahawoflar bar öwmüzde. Gabyr bar, ölüm bar, kyýamat bar, hesap-kitap bar, syrat bar. Bi mohawoflar gaty-gaty agyr günler bar, şedaetler bar. Näjire bolýar, düzler boş ýaty, adam gelenak düze ýekeje özüm çykdym diýdi diýýär. Düzler doly bolmaly, aýandasyny gaýgy etýän ýokmy bu musulmanlar parahatçylykda ýaty diýdi diýýär. Şonda Hudaý tarapdan ses geldi diýýär. Äý Baýezit, Keplemede ebadatyňy et, her bir adam tak getirýän nädir diýdi diýýär. Hudaý Tagala namaz okutmana adam tapman duranok eý musulmanlar. Bir ýerde bir din nesip etse hoş bolaýlyň eý musulmanlar. Intihap bolupdyrys. Towfygyň içinde intihap bolupdyrys. Evvel musulmanlyk, ondan soňra ähli taat edipdir. Ertirden ta agşama aýýaşgelik edip beren kän ki musulmanlar. Araz aý adamlar hatym okyp duran ýagdaýda biziň özümiz bilýäs hemme zatdan habarymyz bar musulmanlar. Adamlar gije ybadat edip duran ýagdaýda araz aý Remezan aýda laý bezende goýup zina edip duran adamlar bar. Laý bezende goýup meşrubat içip duran bar biziň öz türkmenlerimiziň arasynda. Näme etmeli olaň özi özüni aglamaly eý musulmanlar. Araz aýy ki meni günäkär mesjit nesip etýä ýylankaý nesip etmän duran ýagdaýda maňa nesip edip mesjide gelip otyn. Ol adamlar mesjide gelmeden bäri hatda agal günäden çekinmek towfygy ýok. Ol adamlar özüni aglamaly bolýa eý musulmanlar. Ne hergez şenidim der omri hyş kebetmätra neki amet pepiş. Biz bir ynsanlar ike, aý ola aç gezip beren milletdir, aý ola wagtyny geçirip beren milletdir, aý ola bir zat. Ezzeti biz malda gözlesek, onda Hudaý Tagala urar. Ezzetdir şu zadymyz.